Ayal menen erkektin yürögü eki başkaça. Ökö gebette sokuşoş, biroq eki başka mahluk, eki başka janıbar. Ökönün mesi dagı bölökçö. Oşonun biri ayal kişi hiç wagtda yürögün ekiге bölө albayt eken. Ya degende söz bolot kanallarda. Oşon üçin bul dünýede bir ayal eki erge tiye albayt. Antkeni ayal kişi yürögüne eki adam hiç wagtda batıra albayt deyt. Erkekler deganday emes deyt. Erkeklerin yürögü uşunda egerde bir uçuda 1, 2, 3, 4 köçen ayaldy süýüşü mümkün, bardygyny süýüş toluk boydan tura berиш delem mümkün deyt. Oşol ahiretdagi mına uşunday. Oşon üçin ahiretke barganda bularga huruliyinderge koşulup şolaryň töräýi bolup jüre beret. Biroq ayal köp ayaldarga koşoýmak abdan jakşı göröt deyt. Oşolaryň sulusu çyndygynda senden 5 kara turgan bolsa, oşol eň sulu huruliyinderden dagı sulurak bolup, oşolaryň bardy oşo hyzmat kılıp bularga kanizat bolup jüre beret deyt huruliyinler. Ayaldardan sulu bolgusy gelip, oşolarga karaganda göýnegi jakşı bolup, topçusy jakşı bolup, sökösü jakşı bolganda ayallar kalayt eken. Muna oşonda kalos jakşı kaşat eken urmatly bir togarym. Alaryň rahaty bir erkekti süýgende, jana göw ayalga başçylyk kılganda eken.